Beýik ulamalar aýdýar, Her ýerde bolsaň dine gaýym bolmaly, Lä hijrete ba'del feth, Pygamber aýtdy, Mekge Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdy, Mekge feth bolandan soňran Medinäge göçmek lazym däl diýdi. Fykh Hanafide aýdýar, emme bir adam bir ýerde bolsa, namaz okap bilmese, gurbanlyk çalyp bilmese, din ýüze çykaryp bilmese, ýelzemuhul hijra, onda din ýöriýän ýere gaşyn göçüp gitmek lazymdyr diýip aýdýar. Be-herhal bu gürrüň üstünde bir mahal durjak däl. Ol adamlar biz göçüp geleýlimi diýipdirler, Pygamber diýipdir, aleýhissalam, her ýerde boluň, diniňize gaýym boluň, imanyňyza diýipdir. Mekgeýi Mükerreme feth bolandan soňram hijret ýok diýipdir. Hijretiň asl lugaty manasy asy biz kuç etmek diýäs-da, bir ýaňa göçmek diýäs. Ýok. Hijretiň lugaty manasy bir zady äpbermek, bir zady ýigrenmek. Ow, bu taý maňa bolmaýar, men bu taýdan göçjek diýmek, ýigrenip göçmegi hijret diýýärler. Ow, men bu hyýabanda ýaşasam, men bu şäherde ýaşasam, meň oglan-uşagym ýene on ýyldan özüm dinim hatara düşüp barýar, ýok, men o şähere göçjek, men o hyýabana göçjek, şuň adyna hijret diýýärler. Şo-şo çaýyny diniňe gaýym boljak bolup, ýigrenip, Uf, boljak-ýa diýip, taý darykdyrýa diýip, azan kamat dogry sesli eşidilenak, näme edilenak diýip-de gaýym durulsa, şoňa o hijret diýilýär. Eý, jemagatlar! Pygamber aleýhissalatu wessalam kyýamatda çenli şu barada bir derman gürrüň aýdypdyr. Bir, iki, üç, dört bölekde men hyzmatyňyza ýetireýin. Kâle sallallahu aleýhi we sellem, Elâ uhbirukum bil mu'min? El mu'min men âmenehun nâsu alâ emwâlihim we enfusihim. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Mu'min kim, Muslim kim, Mujahid kim, Muhajir kim dördüsini açyklap aýtmaýynmy diýipdir. Allahumma agfir lil mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat diýmeýäsmi? Mu'minine, mu'minat, muslimine, muslimat derkul manasy bir. Emma Pygamberimiz derman açyk aýdypdyr. Mu'minin diýdigi, mu'min diýdigi bir adamdyr, Men âmenehun-nâsu alâ emwâlihim we enfusihim. Hä, o-o imanly adam palanymy? Malyň bolsa goýuber, janyň bolsa goýuber, namysyň bolsa goýuber, hyýanat etjek adam däldir. Mu'min şodur diýipdir. Gaýgysyz bol diýipdir. Hiç gorkup ýörme diýip, adam bolsa mu'min şodur diýipdir. Bulam mu'miniň manasy. Muslim kim? Men selimel muslimune min lisanihi we ýedihi wal muslimine wal muslimat diýäs-de, bir adam şoň dilinden halk rahat, şoň elinden-de halk rahat, awuly yzaly kefi bolsa musulman kamil däl diýipdir. Muhammet pygambaryň kefşi, aleýhissalatu wesselam. Geçene metelek aýdyp, geçene yza berip, her bir agybaty biderek zatdyr. Geçeni masgara etjek bolup, Geçeni kiçeltjek bolup, awuly kep aýyp, ýa eli bilen, ýa dili bilen. Ol musulman kamil däl diýipdir. Musulman elinden, dilinden rahat bolmaly. Hemsaýasy, bir adamlar bardyr, bir hemsaýalary bardyr, ýa bir ad, ha şaýat hamana şumal şu wagzy-da hamana aýdýan bir ýerde bar, ýa ştada bar, näme ýatyrmadyňyz ki, din bernamasyna myzamçylyk diýilýän däldir. Din bername iki hamana gije ha gündiz däl boljak bolsa myzamçylyk däl ahyry. Ohm şu gürrüňden istifade edipde we ahunyň özi myzahym bolup dur diýilse ol dine beraber gelip otyr o galat gürrüň. Zeptini pahşda goýmak, öz bir aheňkleri galdyrmak seslerini ýa hemsaýalaryny birnäçe yzarlaba öz belli zatda hemsaýaň yzarlary. Ýa il-günüňe myzamçylyk bolmak, ýa jemagatyň içinde biri-birine awuly kep aýtmak, ezýet bermek. Börük goýsa-da ezýet berýär, selle geýse-de ezýet berýär, sakgal goýsa-da, mesjide gelse-de awuly kep aýtýar, gelmese-de awuly kep aýtýar. Bir topar pahyrlar gaçyp gelip bärde mesjide gelip bilmän. Awuly kepiň elinden näme etjegini bilmän. Näme diýip musulman beýle bolmaly? Ozal-a mesjide gelýän ýok. Mesjide gelýän adam Hudaýdan gorkmaly dälmi? Ýygnajak bolmaly dälmi? Bir mähebbet etjek bolmaly bir, jemlejek bolmaly bir, Hudaý üçin bir Hudaýdan bir gorkmaly bolar ahym. Mähebbetleşdirjek bolup, agzybirleşdirjek bolup, bir süýjülik etjek bolup, Yslam şony söýýär, Resullajan açyk aýdypdyr ki, Mu'min ynamly boldy, muslim salamatly, yzasyz boldy. Wal mujahid, mujahid kim? Men jahada nefsehu, nefsi bilen jihad etýär. Nefsi bilen jihad etýär. Nefsi gülüşdirjek, oturyşdyrjak puç gürrüňler bilen gije on ikä, bire, ikä çenli ertir namazdan goýjaklar. Äý goýaýlyň şu gürrüňi diýmeli. Gürrüňdir süýji, samança ýok güýji diýipdir köneler. Aý bolar diýipdi, din gürrüňi bolmanyndan soňra hem din boldy-da indi ýataýly, ertir namaza turaýly. Jihatdaş. Şäherleň içinde nagat giç ýatylýar. Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. Elhamdülillah obalarymyz gowy. Ýassydan basym ýatmaň barnamasynda bir sünnet ahym. Din barnamasy bolmasa dünýäň barnamasynda güýmenmeli. Nagat şäherleň içinde gije on iki birden bäri ýatylanak. Eý ýaş oglanlar, eý türkmen doganjyklam, eý hajy dädeler. Indi gije uzaldy. Gaýrat ediň, şu günlem dörtden 20 dagy-da geçende daň atýar diýsek, sagat onda ýatsaň-da dörde çenli alty sagat bar. Gaýrat ediň, Hudaý üçin, dörtde tur-daň iki rekat täheçjüt okyň. Eý, ýaş oglan, saňa aýdýan, mert bol, daýaw dur. Hemme kişi ukudaka, Allaň huzurynda Allahu ekber diý-de keýp et-de dur, perişde bolarsyň. Iki rekat oky. Deslapky iki rekady ýeňiljek okymaly, bir Alham bir Kulhuwalla, bi bir ukudan açylmadan çürim. Pygambarymyzyň öz täheçjüt ýoly şejirik. Deslapky iki rekady ýeňiljek okymaly, salam berdiňmi, indi asyl täheçjüt indi başlady. Indiki iki rekady uzak oky. Her näçe uzakla, uzaklaşdyr. Tä dörtden 20 dagy geçýänçä şu güllem. Owkat bardyr gözleň. Täheçjüt namazdan paýly boluň. Iki güne bir gaýtar-da bolsa, üç günden bir gije-de bolsa, hepdede bir gije-de bolsa, gyş bize oljadyr. Tä ýaz gelýänçä, gije-le gysgalýança, gaýrat ediň il-günümizde täheçjütli adam bolsun-da. On ýyl, on bäş ýyl mundan ozal ýaşulular bardy, täheçjüt okyýardylar, hemmesi dünýeden geçip gitdiler. Goý täheçjütli bolsun biziň il-günümiziň içinde. Bir wagtda Hindustandan bir alym adam Mekgeden Medinede gaçyp gidipdir-de iňlisiň elinden. O hem soňram eşidipdir, o 300 ýyl, 200 ýyl mundan ozalyň gürrüňi. Eşidipdir Hintde tä ýene ulamalar döräp din ýaýratyp bärler diýip. Bende gözünden ýaş akdyryp aglapdyr. Häý, häý diýipdir. Tähejjüt namazda baý o ýurtda gözden ýaş akdyryp aglandy. Hudaýa şu ýurtda yslam ýörisin diýip, ahyr haýyr-dogaly kabul bolupdyr diýsene diýipdir. Häý, häý diýipdir. Tähejjüt wagtlarda baý her kim-her kim doga ederdi. Hint diýarynda-da bir din ýörisin diýip, baý tähejjüt wagt ýere damjyklap, damjyklap, jomp-jomp gözden ýaş-da akdy, Allah kabul edipdir diýsene diýipdir. Ýurtlarymyzda bir öz eziz Watanymyzda dur, gözden ýaş aksyn, akmasa-da şolaň agzynda bir ökeneýliň. Tähejjüt Allaň huzurynda duraýlyň. Iki rekat, dört rekat, tä sekiz rekada barýança. Bir tor ulamaly 12 rekata barýança diýýär. Men täheçjütden çüýme gürrüň berjekkädim ýöne ajap pursatda güýz güýz gije uzalyşypdyr. Ýene aýdýan ajy dädele, ýene aýdýan saňa eý ýaş oglan, jowan oglan. Eý ýaşajyk sada türkmen, seň amadygyn kändir ha. Allah bizi sada ýaradan milletdir. Biz imanymyzda kämil milletdiris. Biz garabagryn milletdiris. Biziň ata-babalarymyzdan perişde ýaly öwlüýä kän geçipdir. Heleýden erkekden. Hatda birniçe dünýe boýunça ulamalar aýdýar, türkmen tanyýarlar. Türkmeniň adamlary basym Hudaýyň dosty öwlüýä bolýar diýýärler. Näme diýip sada millet, Hudaýyň huzuryna basym girýär. Hokgasyz millet türkmen diýip aýdýarlar. Gaýrat ediň, jihat ediň öz nefsiňiz bilen. Ýöne mydyr-mydyr gürrüň bilen heýf bu gürrüňleri şäherleň içinde bir towar adamlar eşitmän dünýeden geçip gitjekler-dä. Heýf we hezar heýf, müňlerçe heýf. Belkem Allah olara-da bir derman seçilip duran gürrüňlerden nesibelerini Hudaý goýsun-da.